Salam. Kavmiyadalar näil canıňyz sagmy? Watan dönükleri size değişti da hiç çok göre içinizden ýeňerik meni gören wagtyňyz bar. Gözüňizden ot çykýar gerek. Ölüň o kellen gömeý sansorlary. Gaýçy bir da aýdaýyn. Oğlanlar ýylda samsyk hereket etmeň. Akylly bolun. Bir tertip etmeň. Nezip bodaýyn bedem gowalar. Ýani wagt gelende şu samsyk hereket eden adamlaryň öller utanar. Bop durunda sag bolun. Canıňyz sag bolsun. Näme aýdar gaýdy pikirlerine diýensiňiz. Eda aýçy gadym gatken. Yani içinde ýanyp oturan adamlara gidip de Türkmeniň golasyny üçin. Daway paka. Bak siktirsene seni.